Salam vatandaşlar. Türkmen Voice kanalına hoş geldiniz. Şu günkü efirimiz bizim bir oňat habar bilen bagly. Vatandaşlar, bilişiňiz ýaly Türkmenistan bütünleýin Berdimuhammedowyň klany ýagny maşgalasy bilen basylyp alındy. Her bir aktivist, opozisioner, jurnalist Türkmen hökümetini tankit eden üçin izarlamalara we türme tutsaguna sezebar bolýar. Türkmen halkymız häzir gök asmanly türmäniň içinde ýaşaýar. Şonuň üçin biziň täzeligimiz şundan ibaret. Türkmen Voice indi resmi taýdan Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda hasaba alynan guramadyr. Ol guramanyň lideri Akmurad Övezowdyr, ýagny mendir. Vatandaşlar, biz aktivni diktaturaga garşy göreşeriz. Biz Türkmen halkymyzyň hak hukugyny goramak üçin hereket ederiz. Biz vatandaşlarımızın hak hukukunu talap etmek için yüreğindeki bolan gorkyny ayırırız. Vatandaşlar, men öz adımdan hem de gurama girýän agzalarının adından bizi goldamak için çağırýarym. Sizin goldagyňyz nämeden ibaret? Sadece YouTube kanalımıza agza bolmaňyz, kommentariýa ýazmaňyz. Eýýam goldawdyr. Täze Telegram kanal açtık vatandaşlar. Şoňa da haýyş sizden agza bolun. Onun sylkasyny men opisiýanyada goýarym. Ondan başga da men Google forma döretdim vatandaşlar. Ol Google formanyň sylkasyny aşagda tap bilirsiniz. Şo sylka bassaňyz sizin ekranyňyzda bir sorag çykar. Siz Türkmenistanda nähil özgürlükler göresiňiz gelýär? Şol soraga jogap bermeňizi haýyş edýärim. Gözüňize getiriň vatandaşlar. Ertir bir gün yolda sizi prezident saklap, sorag verse. Pelany, siz Türkmenistanda nähili özgürlükler göresiňiz gelýär? Men halka bähbitlik näme edeýin diýip sorag berse, şu berjek jogabyňyzy ýanky sylka basyp formada ýazmaňyzy haýyş edýärim. Vatandaşlar, gelin bileleşip Türkmen halkynyň agzy birligi näme diýilen soraga jogap berelim. Hormatly Türkmen halkym. Köp sağ olun meni goldaýanyňyz üçin. Ve indiki efirlerde biz görüşýänçek. Vox Populi, Vox Dei. Глаз народа, глаз Божий.